On dördlenji jelese Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiniň diwanyny açyklamaklyk hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ejmain. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiň şol Gideýji bolma diýen goşgularynyň soňky beýtlerinde. Baý ogul balasy bar eper bolar diýdi. Gamçysy elinde ýaman zor bolar diýdi. Muň gürrüňi geçdi geçenki jelese. Indi bu tada näme diýýär? Märeke görmegen ýigit nä bolar diýipdir. Geler-gelmez sözi aýdaýjy bolma diýýär. Märeke görmegen ýigit nä bolar diýýär. Bir jawan oglan ulalypdyr. Öýde eneniň eliniň aşagynda, atasynyň eliniň aşagynda, toý gören zady ýok, ýas gören zady ýok, myman sylamaly zady gören zady ýok, köpçülige goşulmalydygy gören zady ýok. Il bilen nähili salamlaşmaly, nähili oturyşmaly, nähili al-hödür etmeli, hiç zady bilen zady ýok. Oňa zada ýaramaýar. Onsoň şo taýdan oglan-uşagyň terbiýesinde oglan-uşagy şatyr terbiýet berjek bolmaly. Şatyr terbiýet berjek bolsa näme etmeli? Wezipe bermeli. Teşwik etmeli, höweslendirmeli. Şol ganymat iş barmy? Ogul şuny iş seňki göreýin nätýäň? Iş başaranyndan beýle. Haýsy bir işiňki başarsyn? Ogul bolsun, gyz bolsun fark etmeýär. Gyzym göräýin öýi näçe şuny süpürýäň? Erteki güne gelin bolmaly. Şaýat barjak ýerde bar ahym bir saňa diýsem Kän baýda bolmasyn. Otam Magtymguly şahyr rahmetullahi başga bir sözünde näme diýýär? Ulalanda iş hoş gelmez, ýaşlykda köýmän ýigide diýýär. Ýaşlykda biz köýmeli. Ýaşlykda oglan-gyşa gaw bişmeli. Gaw kösendirmeli şolary diýýär. Zol çekdirme ýagy çekdirme et, çekdirme ýagyny ýo dogry däl. Arasynda gury çörek-de bermeli. Arasynda pul me, pul me, ýok. Ba wagty-da ba, ýok wagty-da. Oglanlary şeýdip ulaltmaly. Amma ol näme ulaldymy soňra on sekiz, on dokuz, 20 ýaşap indi hakgaýt, işe bişdimi soňram öz gününi özi görer o erteki gün bir o heleý saklamaly soňram. O soňram är saklamaly, gaýynene saklamaly, gaýynata saklamaly. Erteki gün mana şo dogrusynda nagadar kynçylyklar bar öwde. Onam şu taýdan märeke görmegen ýigit nä bolar diýýär. Zada ýaramaýar soňra. Şäherini aýdyp durmaýyn. Hudaýyň bendesi agzyndan ot çykýar. O bir ogly bar. Işläp ýa zat edip ýa özi öý saldy, zat etdi, ögünü görüp gezip ýa. Emma o biri körpe diýip şony gawuryp men şin palanmyn, palanmyn diýip sögýär-de oňa. Şin diýýär, hiç ertir namazdan turup çörek iberen nädir diýýär. Bir aýamda sakladym diýýär-de. Emma bu gün kumlar hem özi dädesiniň başynda ýagy bolup dädesini sewip gezipdi. Şol gaty ýalňyş ýa. Märeke görmegen ýigit nä bolar, geler gelmez sözi aýdaýjy bolma diýipdir. Geler gelmez söz näme bir Pygamber Hudaýyň mübarek sözi bar. Kefâ bil mer'i keziben en yuhaddise bi kulli mâ semi'a. Adamzadyň ýalançy boljak bolmaklygyny şu kafi diýipdir, eşidenini aýtsyn diýipdir-de. Her kimden näme eşitse şony aýdyp başyna gaý Allah ynamly adammy, ynamsyz adammy? Näme eşitseň aýtjak bolsaň ýalançy boljak bolsaň şo kafi diýipdir. Sözünden geler-gelmez sözi aýtmaly däl diýipdir. Aňyrsyna ýetip aýtmaly bir aýtjak bolsaň. Has-da diýanat ugurda-da şeýle. Senetsiz keplemeli-dä. Her geler-gelmez sözi aýdyp bolmaýar din ýolunda. Her geler-gelmez sözi aýdyp bolmaýar din ýolunda. Hanefi mezhep-de şu wagtky zaman. Inçeme kitap ýazypdyr. Bir kitap dünýäde kem. Amallahun ýazan kitaby. Näçe? 541 sepe. Näçe zähmet çekipdir? 4 ýyl. Näme bolsa. Şunda görende bir zat delil bolýar ummata. Ýok, delil bolmaýar. Bu Amallahunmy? Bu ummatda mujtehid de, mujtehidi fil mezheb de. Şoňa diýsem bar, muň kefine o jüre etibar edip bolmaýar. Näme etmeli? Şunda görýän zadyňy, hä, nänekem Reddül Muhtardan adyl sökdür has. Şony gidip görmeli. Barmy, ýokmy? Düşündirip bilýärmi aýtýan zadym? Her geler-gelmez kitapdan bir zat göreňde alakanam palan kitapda gelipdir diýip barahan aýtmaklyk dogry däl. Ussatlaryň biri gürrüň berýär, bir gün diýýär, şi ýaňky gomrah sofulaň biri hüjrä geldi diýýär. Onam bir hadys aýdypdy diýýär. Pygamberiň hadysy diýip, hä, tepleme ýalandan hadyslardan-da, pygamberiň aýtmak zadyny hadys diýip bejereli bolupdyr her wagtda. Onsoň men oňa diýdim diýýär, sen şu hadys diýip duranyň nirde baryny bilýäňmi diýdim diýýär. O mowzuat Äli Äli Kaýda bar diýip etýär diýýär. Mowzuat Äli Kary diýýäni Äli Kary rahmetullahi aleyh bir kitap düzüpdir, şu pygamberi ýalandan hadys diýip düzen zatlary üýşüripdir şula, anamly hadysde. Men şolary üýşürdim, ynam etmäň şulara diýip inçeme galam çekip goýupdyr içinde. Açyklan ýerleri-de bar ki. Hadys aýdypdy Gurbanmuhammet Sofi, nirdedigini bilýäňmi? Mowzuat Äli Karyda bar diýýär. Äli Kary rahmetullahi şony dogry däl diýip getiripdir, o-da şony dogry diýip aýdypdyr. Düşündirip bildim? Märeke görmegen ýigit nä bolar, geler-gelmez sözi aýdaýjy bolma, senetsiz keplemeli däl, diýanatda gaty bir möhüm zat. Eý gewül, gel indi haky tapaýyl diý. Magtymguly hemmesine hak diýmäpdir, ha bilýäňmi? Aý, ady musulmandyr, lä ilähe illallah diýýär ki, Muhammed Resulullah diýýär ki, hawa. Aý, onda niýeti Hudaý ki, näme diýýär? Eý gewül, gel indi haky tapaýyl diýýär. Haky nähili tapmaly? Pygamberimiz özi aýdypdyr-da, 73 bölek boljak şu ummat diýipdir. Şoň 72-si hatada diýipdir. Alyp barýany dogry däl diýipdir. Lawurdapdyram barjak saýy jähennem diýipdir şo. Ýekeje bir jemaat hak diýýär. Kim o ýa Resuly Huda? Men bilen ýaranymyň ýoly diýipdir şo. Kuranyň ýoly diýen zady ýok-ha. Dykgat et şuňa, bilýäňmi? Kuran diýip aýdan zady ýok, hadys-da diýmäpdir. Men bilen ýaranymyň ýoly diýýär. Men diýen ähli sünnet, Ýaran ýene wal jemaat, jemaaty sahaba, tabein, tebe tabein. Şu pygamberiň inçeme hadysy bar sünnetde. Kän hadys bar sünnet däl. Mensuh bolupdyr. Haýsy bir ýerde amal edilmäpdir. Onsoň şu men bilen ýaranymyň ýollaýany kim ähli sünnet wal jemaat. Inçeme türkmensäraň özüne ähli sünnet diýip belli hemmesine. Ony näme etmeli? Iki iş etmeli. Şu yhtylaplaryň içinde gel, eý gewül gel indi haky tapaýly, haky tapjak bolsaň doga etmeli. Aý indi ahula-da käneldi, internetiň üstünden öňünden 80 däne wideo çykýar tarapyň, o bir zat diýýär, o bir zat diýýär, o bir zat diýýär, oda galyp dur, näme diýeyim men, näme etmek gerekkä? Otur-da doga et. Ýa Allah men-ä garaç adam. Maňa haky düşündir ýa Rabbi. Meni haka hedaýat et. Meni hak ulamalara hedaýat et. Meni hak jamaata hedaýat et. Sen doga et şondan. Otam hedaýat etmese gel otam sen. Ýa. Mawlana Muhammed Ömer Sarbahi rahmetullahi aleyh bir aýdan kebi ýadyma düşýär. Öňde biriniň gabat ýeri gysga bolmaly. Ony näme etjegimi bilmeýän. Mawlana Ömer Sarbahi rahmetullahi aleyh kitabynda ony nusga beripdir oňa. Palan edersiň, palan edersiň, palan edersiň. Aýdan bolmasa oňam gel maňa diýipdir diýdi o. Ulamalar öz aýtýan kepine etimat bolmasa jort kesek etdirdi. Bu-da şeýle. Her gaýsy bir zat diýip dur. Otur-da doga et. Ýa Alla meni hak hedaýat et. Hedaýat bolmasa oňa gel sen maňa diýip. Şu Allah Taala wada beripdir. Wa ýehdi ileýhi men ýunib. Allah özünden ýaňa hedaýat etjek kimi men ýunib. Ol adamy ki ýalbarsa diýýär. Enabaty bolsa Sygynsa, Hudaý size hedaýat etjek. Birde näme etmeli? Hawa, Hanefi mezhebi gözlemeli. Mezhepden geçirmeli. Berilýän fetwalary mezhepden geçirmeli. Mezhep bir elekden geçirilen ýol bize. Jawan oglan görseň tagsyryň hüjresinde tagsyr gürrüň beripdir. Ýüregi ýanyp, ýü, näme? Tagsyr Kurandan aýtdy diýýär-de. Nä bular meger Kuranda aýdanakmy? Bular-da Kuranda aýtýar. Oňa näme diýjek onda? Oňa dak diýjek onda. Hemmesi Kuranda aýtýar. Webtagu ileyhil wesile diýip ölüleri çagyrmaly diýip berende bar. Ýokmy meger? Mawlud dogry diýip 14 däne aýaty Kuran getiripdir. Tagsyr. Ahmet han Kuran bir tagsyr. Emma indi özi inkar edip ketýär ýa dogry. Ýa. Soň şi Kurandan, hadysdan getirilýän delil hakmy ýa nahakmy biljek bolsaň näme etmeli? Elekden geçirmeli şony. Elek näme? Mezhep. Mezhebiň manasy näme? Gidilinen ýol. O Ymam Azam, şägirtleri, tabein, tebe-tabein, arka, arka, arka şu diýanat Hanefi mezhep diýip şeýle düzüp beripdirler. Akydasy, amaly. Farzy, wajyby, sünneti hemme zady la meze-mälim. Asla gymyldamana ýeri ýok ýani. Mezhepden maňa delil ber diýde dur. Mezhepden maňa delil ber. Mezhebe barsaň aldatmaýarsyň-da. Öňde bir är-heleý urşupdyr diýýär-de. Gazyň ýanyna barypdyrlar. Gazy maliki mezhep, är-heleý-de maliki mezhep, salypdyrlar gürrüňi gazyň ýanyna. Gazy aga gulak asyp oňkyny edýär, muňkyny edýär, gürrüňi boldum boldy, gazy men höküm etjek diýipdir. Indi Kurana görä, hadysa görä höküm edeýinmi ýa Ymam Malikiň mezhebine diýipdir. O Maliki mezhep işleýänkylar. Bu-da ki Maliki mezhep. Şu zenana akylly misli Kazy aga diýipdir. Kurana görä-de höküm etme, hadysa görä höküm etme. Kime görä höküm edeýin? Ymam Malikiň mezhebine höküm et diýipdir şu. O näjire boldy? Hudaýdan öňe çykdymy diýipdir-de. Onda ýok Kazy aga diýipdir. Kim Hudaýdan göňe çykjak? Kim pygamber hadysyna göňe çykjak? Ýöne Kazy aga diýipdir, Men seň Kurandan, hadysdan berýän fetwaňa ynamym ýok. Men Ymam Malike ynamym bar diýipdir. Şol Kurandan sen fetwa berjek bolsaň 27 däne ylym gerek, mende ýok o. Türkmenistanyň ahunyň hiç haýsynda ýok. Ýa. O belli-belli ulamalarda bolýar. Şu gün Kuran, hadys başymyzyň täji, gözümiziň nury. Emma Gel, elekden geçirilen ýol bar, mezhep. Şoňa gel, şondan näme çykýar, şo näme diýse, şo hak bize. Şondan oňar jur gelmese, düzgünde bolmasa bolmaýar. Eý, gäwür gel indi haky tapaýly, nesibe atyny münüp çapaýly, aýdarlar, hak ermiş, mähri-wepaly, şu sözüňden hergiz gaýdaýjy bolma diýipdir. Allah Taala mähir wefaly diýýär-de. Hem mähebbetli Hudaý Taala, hem wefaly. Indi Allah Taala benden hem beter muhabbeti bar. Her näçe günä etsek-de, her näçe hata etsek-de, hiç wagtda namyt bolmaly däl Hudaý Taala. Ýa ibadiyellezine esrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmetillah diýýär Allah Taala. Ýa ibadiýellezine esrafu eý bendelerimike öz nebsleriňize zulum etdiňiz, la taknatu min rahmetillah Allah Tagalanyň rahmatyndan namyt bolmaň. Ýa Allah kän günä etdim. Innallaha ýagfiruz-zunube jemi'a Sen dogruja dolan, Eden işiňe ýürekden gynan, otur ýa Rabbi Alla bagyşla diý, öwürläp-de etjekkä diý, tobaň şertleri şi. Innallaha ýagfiruz-zunube jemi'a Bişek Allah Tagala günäleriň hemmesini bir gurdan bagyşlap goýberjek. Günäni bir bagyşlajak. Näme günä eden soň sogap-da ýazjak diýipdir Täze. Innehu huwel-gafurur-rahim Allah bagşanda mähriban. Ýöne iki zat ediň diýýär. We enibu ila rabbikum öz Rabbyňyzdan ýaňa ýalbaryň. We eslimu leh, teslim boluň diýýär adam. Boldy ýa Rabbi, ýani indi men etmeýän. Şu wagt sen bir däne ogluň bar. Dädejan, bagyşla diýip gelýär, ýene-de öňki tertibi bilen dogman geçen saňa ynam ýok diýip duň-da. Bagyşla diýip duha, ýene-de öňki tertibi bilen. Hudaý Tagala näme diýýär? Wastagfiru rabbakum summa tubu ileý diýipdir. Bagyşla diýip aýtýaňda öwrüliň diýýär Hudaý Tagala. Ýöne estagfirullah, estagfirullah. Ýöne bagyşla diýen näme peýdasy bar? Bagyşla diýip öwrülmeklik gerek ýa. Bagyşla diýip dolanmaklyk gerek. Namaz kaza bolsa almaklyk gerek. Halkyň hakyny iýen bolsaň, dolanyp hakyny wepa, eda etmeklik gerek. Ýöne Ýa Allah bagyşla diýen bilen Hudaý Tagala-da bagyşlamaýar. Hak aýdarlar hak ermiş mähri wefaly. Hem mähir, ýagny bir mähriban, hem wefaly, gadyrdan-da Hudaý Tagala. Sen şu wagt birine ýagşylyk etseň, o geljekde saňa ýamanlyk etse däl. Emma Allah Tagala o jüre däl. Allah Jelle Jelaluhu gadyrdan, şekurun halimun, şeýle. Şükür gözar, ýagny gadyrdan Hudaý Tagala. Seň eden işiňe azajygyndan bire on berjek diýipdir. Ýöne beşertiki şu sogaplary goryp-da Allah Jelle Jelaluhuň dergahyna sag-aman eltmekde gürrüň bar. Ýagny diňe amal etmek däl-de, amal edip dursaň bir gürrüň berip dur. Şol gawy amal. Ertir gün pahyrlansaň, tekepbür alsaň, mellik alsaň, şuň sogaby näme bolýar? Batyl bolýar. Şuny saklamaly, tekepbürsiz zat. Şeýtsek inşallah dünýä ahyret abat bolar. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.